Halkara Alman malumatlaryna Russiya Federasiýasynyň, Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşahlygynyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Türkiýanyň, Bolgariýanyň, Belarusyň, Kyrgyzstanyň, şeýlekem Gadagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Ermenistanyň, Hindistanyň, Pakistanyň, Azerbaýjanyň, Kamerun Respublikasynyň, Owganistanyň, Gruziýanyň hemde Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň, ilmi barlyk institutlarynyň 69-syndan jemi 210-dan gowrak professor mollumlar hemde alimler, UNESCO kafedralarynyň we klublarynyň agzalary alyp barýan ilmi barlyk hemde ilmi usuly işleriniň netijelerini aralyp maslahatlaşmak, tejribe alşmak maksady bilen gatnaşdylar. Halkara ilmi malumatlaryna daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň we ilmi barlyk idaralarynyň 42-sinden alimler we professor mollumlar gatnaşmagy, ýurdumyzyň meden mirasy öwrenmekde hemde goramakda halkara hyzmatdaşlygyny alyp barýan oýun betaraplyk, parahatçylyk, söýçülük, hoşniýetlilik, insanperwerlik ýörelgelerinden ugralýanyny dabaralanyrdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça meseleleri UNESCO guramasy bilen garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň bilim ulgamawatyna hyzmatdaşlygy ýyl saýyn berkidilýär. Häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerine ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň 2-sine UNESCO kafedralary, 5-sine UNESCO klublary açyldy. Umum bilim berýän mekdepleriň 6-sy bu guramanyň asatirlenen mektepler toruна goşuldy. Halkara ilmi malumatlaryna çykyş edenler soňky ýyllarda türkmen halkynyň millili ýetiri gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň barha ösürilýänini bellädiler. Halkara ilmi malumatlaryna çykyş eden daşary ýurtly we Türkmenistanly professor mollumlar, alimler türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan hoşniýetlilik siýaseti esasyna garaşsyz hemişelik beýtarap ýurt hökmüni Türkmenistan tarapyndan dünýäde parahatçylygyň, ananşmagyň pugtulanyrylmagy bilen bir gatarda häzirki zaman dünýä jemgyýetçiliginiň möhüm meselelerinden biri bolan meden insanperwer ugruna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde diňe bir sebit derejesinde däl, eýsem bütün dünýä ähmiýetli işleň amala aşyrylýanyny nagtap bellädiler. Çıkışlarda milli mirasymyzy aýap saklamak baradaky işleň wajyp wezipeleň hataryna kesitlenlerligi, gadymy türkmen topragyna taryhy medeni ýadygärlikleň, milli gymmatlyklaryň en çemesiniň ýerleşýänligi, gadymy döwürlerden bäri ilmiň, edebiýatyň hemde sunugatyň ösen ýeri hökmünde giňden meşhurdygy beýan edildi. Halkara ilmi malumatlaryň işi hemişelik beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk we arançmak siýaseti, meden insanperwer hyzmatdaşlygyň bünyady. Türkmenistan UNESCO milli we bütün dünýä meden mirasy goramak boýunça tagallar. Meden mirasy öwrenmegiň ilmi urlary hemde türkmen halkynyň we dünýä halklarynyň maddi ruhy medeniýeti, täze barlyklar we seljermeler adly bölümleriň 4-sini alınıp baryldy. Halkara matlahatyna gatnaşyjylar milli gymmatlyklaryň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan öwrenilip, häzirki zaman jemgyýetiniň kämilleşmegi ugruna alyp barýan tutumly işleri üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy el-ýurt bähwetli işleriniň üstünlikleri belgilenmegini arzu etdiler. Halkara ilmi malumatlar bilen ugurdaş magdumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde gurulan sergide gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň ilmi maglumatlara baý bolan kitaplary, ilim bilim ulgamyna milli amal haşam sunugaty şöhratly taryhymy, milli mirasymyzy beýan edýän tatlamalar, şonuň ýaly uniwersitetiň bagtygärlik owazlary meden merkeziniň dutarçylar topar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymlar, ýanglanan mukamlar terga gatnaşçylarda täsir galyrdy.